edýänmi sen? Cennet bilen cehennem bir-birini görýärler we gürleşýärler. Ey insan, pikir etýänmi? Cehennemlik bolup cennete seredip durmagyň duýgusy sen üçin näil bolardy? Näil duýgudur cehennemde ýanmak ýa-da cennete girmemezlik duýgusy? Bul zatlardan ajyzat ýokmudur? Ey insan, seni ýokdan bar eden, seni çağılykdan şu wagta seni ýaşatýan Allahyňa şükür etmän, günah etseň bi-edeplik bolmazdymy? Wyjdanyň näde rahat gezip bilýär? Ey insan, hasap günü Allahyňa näme jogap berjek? Ey nefsim, cehennemi bir gyra goýjakda saňa sorag berjek. Wyjdanyň bar bolsa maňa jogap ber. Bolýa, gabryňa nädip çydajak? Bolýa, gabr azabyny bir gyra goýaly. Sen diňe şunu düşün. Älemleriň eýesi bolan Cenab-ı Hak Allah Taala ölümizde, gabrda diýerse, bizi gabr azabyny bermese, ne üstümizde ýylan gelmese, ne de gabrymyz darylmasa, ne de münker nekir gelip sorag bermese, ne de gabryň beýleki azaplary bolmasa, sen diňe şunu düşün. Gabra girdiň, hiç zat bolanok. Bolýa, ey insan, ol ýalňyzlygy, ol garaňkylygy, ol darlygy nädip sabr edip biljek? Garaňkylykda ýeki özüň kıyamata çen ýatmany nädip sabr edip bilersiň? Azap diýeňde de ol garaňkylyk ýetmezdimi? Oturda oýlan. Sen intäk gabryň garaňkylygyna, darlygyna, ýalňyzlygyna jydaňok. Eýsemki, ol cehennem azabyna nädip jydajak? Allah'ın gadagan eden zatlarından daşda durun. O gün gelir, oturup ağlanın hiç gelip peyda vermez. Ey insan, günün geçişi ýaly, ömrünün hem azylyp barýandan habaryň barmy? Her bir edilen günäni Allah'ın görmeýän rüýýany. Ey insan, duýmaldykdan gelip şeytan bilen gidiji bolma. Ey biçare adam, namaz okap taşýanyň jezasy bu bolsa, hiç hili namaz okamaýanyň jezasy näil bolar? Pikir etýän. Ol berzah älemi, gabr barada Kur'an bize aýdyp durar. Ol ýylanlar, ol zalimlere garaşýar. Eýsemki, ol barmallaryň arasynda seniň barjagyňdan habaryň barmy? Bu dünýäden gözüňi yumup inniki durarga ol gabra barjagyňdan habaryň barmy? Her geçiren günüňi hem ol berzah älemine wagty golaýlap gelýär. Ey insan, sana ýene bir hakykat aýdaýynmy? Dinimizde aýdylýan bir gorkunç zat bardyr. Ol hem cehennem odudur. Ey insan, ol iki gapa getirseler haýsyna girerdiň? Elbette cennet diýersiň. Emma dünýäden eliň boş gelse, nirden cennete girjek? Bu zatlary pikir etmeýärsiňmi? Dünýäden eliň boş gelse, nirden cennete girjek? Mizan terediğimizde sogap dälle günah bolsa, cennetin gapylary açylar ekýänmi? Günahlarymyzyň agyr bolanyny görsedik, näil duýgu bolardy? Haýsy bolsa, bir ýerde ebedilik garaşýar. Allah'ına boyun olup iman edip salih amal edene Allah'ın rahmetine garp boljak cennet ve Allah'ına boyun olman, iman etmedik ol kafir zalimler için azap yurdu olan cehennem vardır. Şeytan lanetullah vesvesesine gidip ol bilen dost olman, onun dostluğu cehenneme atılan son gutarjakdyr. Ol yerde can yakıcı ot bardyr. Bedenin erap her yerden her tüýsü azaplar boljak ol yer bardyr. Ey nefsim, sen maňa aýt, günah iş edip de ol cehennemi görmezdikden gelip bolarmy? Cehennem däniş içine giremde bir çawydy diýipdir, ot bir güýjürügedi diýipdir. Ay ýöne duran zatla adammy, daşmy, demirmi taýgaryp bilmedim. Ýöne köz bolup ýöne gyrarly, durly içindäki adamla kim diýeni tanyp bilmän aýtdym men diýipdir. Hudaý saklasyn. Cehennemin içindäki adamlaryň ýagdaýy. Aslan duran daş mı, demir mi, adam mı,
farkyny bilmedim ýöne gararlyp duran zatla içinde bad edip. Ol cehennemdäki adamlar Allah'na yalvararlar. Ey Mevlamız, ey şefaatçimiz, ey yüce peygamberimiz, neredesin? Neredesin? Sırat köprüden geçilecek ol gün gelir. Näýdi bolardy? Aýagyň taýyp ol cehenneme gaçmak duýgusy. İmansız geçen her zalim ol azapları görjekdir. Ey insan, näçin bu zatları görmezlikden gelýän? Ol güne barjagyny bilmeýärsiňmi? Ol ýa olan soň göz ýaşly birin peýda berebilýär. Näçin duýmakdan gelýär? Allah'ın aydıp duran kitabına näçin duýmazlykdan gelýär? Ölüm seni oyandyrmaka, sen gözüň açdy oyan. Cesedi ekidilmäke, ol gabir azabyna başlaýanlaram bardyr. Ey jowan dost, kime ötler şu ürünle? Näme dip ötmeýär şu ürünle? Näme dip aser etmeýär şu ürünle? Girjekmi, girmermi kabir gün kabryň içine? Ey nefsim, gabir äleminde jennetiň ýysyny alyp jenneti görüp ýatmak gowmy, ýa-da ol ýylanlaryň arasynda azap görmekmi? Hudaý Taala bize ey bennem, men senden razydyr, bar jennetime gir diýse, ol jennet gapylary biz üçin açylsa, näýe duýgu bolardy? Hudaý Taala günälerimizi bagşlap, hemmämizi jennetlik eden bennelerine naýlasyn inşallah. Mağtumuru pragy. Soplar ýaňylyp aýtmaz tenany. Seher tursaň, geçgey barşa günäni. Aýtma bir gyýba söz, etme zynany. Dogduhyň oduna duş eder seni. Pelegiň ýanyny insan bir ejiz. Wagt öter, ömrüň de senin geçer tiz. Ey insan, sen hapa bolmagyn hergiz. Otur, oýlan gör, kimseler geçipdir. Ey pelek güldünsem, men sana göney. Men görmedim bu jahany tutany. Ata değil, 5 günnäp söýsek watany, 6-njy gün watan dünýe geçip